Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm yaşlılar. Aydın. Aleyküm salam kemmine, salam yaşlılar, salam vatandaşlar. Selamun aleyküm edilleşler. Salam arkadaşlar. Yaşlar. Halmurad ağa. Salam. Buyurun. Aleykümselam. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Sapar ağa, kemine, aydın. Bu neme gepleşimiz var? Kim alıp barızı? Kemin aydın. Ben bir neme vereyim kıyskaça. Mowzun adlarını verip geçeyim. Birinci dene Süleyman şehidimizin vakası. Bu katı ağır bir vaka yani bir bolup gören zat değil de yani bir asırda bir gezek bir yurtta olmalı. Bir vaka olan Türkmenistan'da oldu. Yani Türkmenistan'da bolup bile real yağday varlığı için boldu şonun. İkinci dönem şol nemeni Süleyman şehidimizin vakasını başka yere çekme nemeleri var. Yani o kanver tesirli olmaz. Sebebi entek Türkmenistan'daki cemiyetin kuruluşunu bilen oklar. Son kavri yerden şu Daşovuz'da yaşayan ildeşlerimize nemedip millet parasçılık eden yalı yürüyte nemeler uğradıptırlar. Yazgılar buna yürüyte aytmağımı istediler yani bir neçesi hakikaten hem yazan zatlarını hem gördüm. Olar yürüyte yazıyorlar. Bular provokasiyadır yani bunu biz ayttık provokasiya edecek olurlar şu vakanın üstü bilen deyip yani etseler hem belli bir yere varıp bilmeyelerse Türkmenistan'daki cemiyet kuruluşuna düşünen oklar düğünden. Şu arada ne ders? Ondan sonra Türkmenistan'da yeniden devletin yokluğu ve biz ne için devlet kuracak olayız ve kurulmalı değilen nemen orta atanımızın sebeplerini ve şuna itiyan güçleri aydıp geçmekçi bu nemede mevzukta. Şunun yalı Halmurada sizden başlayalım aytacak boşmaça bir nemeleriniz var olsa ona yok suratda aytıp geçin. Sağ ol kemine. Elbette bende şuun bir täzelik var. Yani Moskvadan haber gelip kowuştumundan bir sagadylar. O habarda aýdylşyna göre o Türkmenistanyň öňkü vice-premieri Niyaz von Sageli we Türkmen halkynyň şol ähli kadrlar meselesini sahnanyň ýeňsesinden çözen Ser Kardinal Valeri Georgos Atçyrçov 77 ýaşynyň içinde öldü diýen habar geldi. Ondan ben şol habarın iyigini iydirlap ýene bir kere jan etdim, şonu tasdiklan. Haçan öl şuun mi, düğün mi, bundan bir kun olmy, ölen bolsa nerede ölüpdir, jaýlansa nerede jaýlanyýar ýa jaýlanýar. Şonu anyklamak wajyp diýip jan etdim. Sebäp bu habar ýalanyň bolup bilen. Näme üçin? Sebäp o Atçyrçow diýilen adam gatakly adam da bilip dur, indi şemalyň haýsy tarapy öwsýärni. Bugun bolmasa erti ol haramhor rejim yıkılacak. Halk hakimiyeti öderini alacak. Demek Atçyrçowdan hatabat sorulacak da ol kellesini yalanlaşlap Türkmenin Adıl Suudynyň öňüne jogap bermeli. Geçen 29 ýylda edilen jenaýetler barada İTR kampaniýasy nädip döretdi. Oňa sübülen näçe milliardlap dollar ogurlandy. Näçe milliardlap gaz muhtuny ýa muhtuny mardan çykaryldy. Kimlere gittiği devletlere onu öz dili bilen cevap vermeli adamdı. Da sonuna edileceğini bilýär. Sebäp olam sanksiýony spitaga düşüp Igor Makarov ýa. Berdiýenem bir bellek geçmeli zat watandaşlar ol diri galy, ölü galy, öňde sonda oň ähli eden jenaýetler ýüze çykar. Nire ogurlap ýerin teýine sokanan bolsa şo pullary döwletiň Türkmenistanyň gazmasyna getirilmeli bolar. Men şonu aýtjak boldum. Sapara söz sizde. Yani sağ olun söz vereniz üçün. Men ne bir ýyldan owrak Türkmen
problemaları bilen iç-içe olup başladım diysen oluyor da. Onun her şey perif verdik de. Yani ben kılıklanmadım. Onun mağdasından görünen zatlan nemesi içine gezip görünlen kıyalık değil, üç küçürek oluyan ekenne. Ben görüyen dağdım Türkmenistan'ın devlet kuruluşunun, yani cemiyet kuruluşunun diyelim bir sistemli yanlışı var. Düyüplü sistemli yanlışı. Bu sistemli yanlışı bilerek ediliptir mi, bilmendirek edilir mi, yürüt edilir mi ya da bir proyekt mi? Ben o temanın içine girmek istemem o. O düğün deme, düyüplü araştırmak, izlemek, öğrenmek gerek. Alımlık nemeden, tarihi nemeden. Yönü şu sistemli yanlışın nemediğini ben görüp bilen, başka da görüp bilen adamlar bağıdır elbette. Yönü orta çıkman son bari yoğu desen oluyor da. Şu sistemli yanlış birinciden nadan hükümeti orta çıkarıyor da. Yani cehalet nemesini. Şu Niyarut'tan başlayıp bu da son devamı. O cehalet hükümet devletin başı oluyor da. Cemiyeti nadanlaştırıp başlıyor da. 30 yılla nadanlaştırıp yetiren yeri yine bir milletin yok olup gitme seviyetine, derecesine getirdi. Bu görünüp durulunda ben şunu şeyler açık görüyen yönü görmeyen yollaşlığımız katı kehan eken ne bunu. Yankı şu nadan hükümeti üyüt gödüp yine de son oraya alak kovrak nadan yeni alak bir nemeni üstünde görüşüyorlar da adamlar. Onların devleti düzedip bilmeyen. Şunu görüyen adamın sağını ağız, ağızlarının tevabim o da belli. Onu çumur bir analiz edip bilen bir beyin gerek. Bilgi gerek. Tecrübe gerek. Onu dengeştirmeyle taş doğrunda bilen zadın kehan olmalı. Bilim derecem şundalık olmalı. Onun sağını katı ağız. Şimdi bizim önümüzde şunu düzeltmeli diyen mesele ortada doğuda. Bunu düzeltip bilecek adamdan sağını katı ağızdır. Bunu bilmeyen, düşünmeyenin sağını katı kendir. Bura yüzdür, ya bura mündür. Şimdi şunu düşünmeyen, şu devleti düzeltip bulunur. Siz islemen, vatan söymen, yanlışın nemediğini düşünmen, şu yanlışı çözüp bulmayanlarını yani tebligatın özü tubut edip burada. Öyle on bağ olmasına, garip olmasına da bağlılardır. Köp kişi şu bağlılığa bağlılarlar da. Yok, onu düğünden bağlılarlar. Onu ben yenilecek, küçücek misalları getirip vereyim ne Türkmenistan'la 30 yılla yüzlep, milyarlap yatırım yapılandır, investisyon edilendir. O kimin pulu neyle pul taşından mı içinden mi olun nemesi değil, biz o takdirimiz yok. Yönü şu yatırımlar edilmedik tarihi vardır, datası. Yine 94, 93. yıl, 92. yıl. Bilen şu atkıyada dengeştirip görün. O da dine payitaht alma, ehli Türkmenistan'ı alın. Ve payitahtı görködüp, yani oğudan ak mermerli cayları görködüp, adamın gözünü bağmıştırıyorlar da. Biraz bir dağın arka yüzüne seyretsen, eğirt bir nemeler yatır da.
Onun içinde halk yaşatmıyor. Şu tayda doğulup şu yağdayın içinde. Kemine şu tuğrotları vardır. Şunu görködüp bilden. Şu yağdayın içinde doğulup yetişen adamlar vardı. O durmuş ne şular yalak bolmol deyip düşünen giden bir nesil var. Bu Türkmenistan'ın 80-90% tutyan yağdaydır. Ne şu yağday. Ne altyapı deyip ben oynamalaydım yok da şu atları vurduğunu şuna getirme için aydiyen. Ne Türkmenistan'ın işlenlik etrafına merkezlerine bark görüm. Ne şular yalak peyzaj hem yerde vardır. Ne şu görkedilen neme Çercoğun orta arası. Çercoğun merkezi. Merkezinden 100 metre ileride. Ne şunun Çercoğun şehir hakimi vardır. Vilayet hakimi vardır. Etraf hakimi vardır. Yüz binlerce yaşayıcılar vardır. Şular şunu görüyen. Ne şurada atılan çözümü milyarlar değil. Yönü veya şu 10 milyonu 200 milyonu düdölyen de hatta. Ne sistem yanlış bulunur. Bu görüdiyen bedbahtçılığı o dine ödü uğurlap ya nemedi bir vakti getiren nokta. Bu anırtına cemiyeti ödüne uğruyor. Yani cemiyetin şu vakti derecesi yani bilim neme derecesi şu prezidentin derecesindeki yağdayda şu var. Düşüncelerim son kıyala. Onu adamlar bilen gürleşen olur başka planetten adamları yalak da yönetip açılığı edip pehini değil ya da. Ne sistemli yanlışın nehmedin düşünülme için ne mi diyese. Şimdi şurada atılan çözümü yenilecek nemede çözülüyor da. Bilmedim nemede görünüyor mu görünüyor yok mu? Kemine görünüyor mu şu at nemede? Yok, hazır men. Sen görkezmeden bolonu o der kemine. Şular yalak yani arıtma sistemi değil ya da. Bunu istendik iş adamları burnap biliyor, edip biliyor, yapıp biliyor, dördüp biliyorlar da. Ödüm lokan bakadım yok. Ödüm devlet değil, iş adamları Mehmet diyor. Şolara da yol yok. Tabii milisyen sahani, işleyecek adamlar sahanından kendine. Ödüm şu milisyeler, şu yani yakı bilise de derler. Bunun üstünde hazaplayan ol 200 milyondan geçik gidiyor da. Şu halkı edip çörek imeli adamlar sahani. Vudipelon sahani. Onun başkaları vardır. 4'ten 5'ten onun yarım milyon, 1 milyon olup gidiyor da bulur. Hiç saat öğünür ben dine öğünürceğe peskel verip yaşamalı adamın sahanı var da. O da azat derler. Ne sistemli yanlış olanı şeyle oluyandır. Onu görüp bilen akıl yok dedi. Devlet aklı yok. O devlet akıllı demek hükman verifeli adam olmalıdır devlet akıllı düşünce. O düşünce demektir. Ne bunu kim düzeltip biliyor? Ben ne şu teorikte gelip görün. Men plani, men pıspıgani, men deme diyen adamların biri şu atlar var düşüncelerim yok da. Şu sistemli yanlışlığına da düşünceleri yok. Diktatörü ayırıp koyacak oluyorlar da. Öğlerinin şu diktatörden hiçbir göçük yerlerin yoktuğunu. Tabii nadanlık derecesi şu okudan göçük derler. Köp halatlarda şu deme düşüncesi, şu diktatörün düşüncesi köpününkinden yukarı olmama mümkün. Yani düyüp demen seviyevine düşünmek isteyen noktada. Sonum bil için tayda bu topar fikirdeşlerimiz var da
diktatör problemi değildir. Problemi cehalettir, nadanlıktır. O nadanlığın sağınıken, katıken, bizim göz önüne getirip bilecek dememizdenimken, ödüm şu diktaturan karşısına görüşüp görünün içinde hazım kendir. O düşünceli nadan, düşüncesiz nadanın hiç de bilmeyen nadanın hazım kıyın oluyandır. O yarım cahil liyandır. Yarım tovotlu. Bunları sen önünde böğüt bunlar. O etçeğe de ettirmeyen nemes olurdur. Biz bunu 30 yıl bundan önce yaşadık da. Ne Türkmen cemiyeti bir yarım yıl gayret eden oldu. Şu da atlan hem mecedin öňe alınýardy. Şu da atlan hiç bir bolmaýardy. Biz ne Türkmenistan'ı şu döwürde de gowulýardyk. Şu da atları görüp biz şutaýyk su, gaz, onu alt yapı getirmeyen neme diýerdik. O bizim işimiz hem değil. Yani biz şunu görýärdik. Ve ähli Respublikan bilýär. Hem yerini ayak edim gelen adamlar. Ödüm katı ovu düşünen adamlar. Şulatlan hem meclisinin çözüm proyektleri kendi bağdır. Ne Türkmenistan demelerini kaldıraymalılar. Ödüm gıyıtka vaktı. 2-3 yılın içinde çözüyorduk şunu. Yani şu saydan, ne şu cemiyetten normal adam çıkıp bilir mi? Ödüm düşünün. Bill Gates çıkıp bilir mi şu saydan? Ne misal alyanına? Ya Elon Musk'alık bir çıkıp bilir mi? 80-90% milletin şunun için ne yatıyor? Yani şu saydan ödüm günlük bolmalı zat yala kabul ediyor. Ödlerin gören nokta. Görmeyenin ben nemesin tubutlaması şu arada bir adam dil yarap bile nokta. Tabii he utonya bir taraftan şunun alak yaşa demedi yaşatı. İkinci taraftan yeni eden. Bu böyle bolmalarlığına da düşünen okulur. Ödüm çözümleri bunu deme yani prezident etmeliler. Yerli hükümet bir pırdat var. Olur yerli halkım var. Bunu gelin düdödölüm ne hemşim düdödem yok. O şu çözüm yolunu ödlerliğin giymeli halkım var. Ne bizim problemlerimiz şeyle onun şu taydan yola çıkan zaman yine Süleyman Kıyalak problemlerim yola çıkar. Onu yankı eden, seyretmedik. O doktora varanla üns vermedik. Gidelim bir cemiyet var. Bu cemiyet çüren. Şoňa düşünün. Çüyrük cemiyette dine şular yalak rahat bolup bilýändir. O cemiyet çüyremedik bolsa Süleyman birinci demesinde eýem şo taýda signal çıkmalı, trivoga çıkmalı, halk ayağa kalmalı, hükümet kurumalar hem meclis ayağa kalmalı. Edir bolan sağadın ideyandan. Yani biz bu zatları analiz etmeli. Benim fikrimce. On tevavi yaka yani samsık nadan nemeler değil. Onların bir parçası. Yani onları yalak yani münglerçesi vardır. Yani sistemli yanlışın getiren yeri. Şunu çözmesek tövürünü aldıraymalar bu milletten. Yani bunu çözmek kıyınlar. Fizik kıyınlarla. Bu ne çözülenden biliyoruz. 2 yılın içinde, 3 yılın içinde tanınma da yalağım edip oluyor. Yani bizim önümüzde cehalet vardır. Şimdi ettirmeyecek olup, başka da düşünüp, başka yerlerin emedip, edilen neme vardır. Onun esası sebebi, yani her kime vlast gerek, sebebi şu tayda pul kazanılıyor. Şu atkı çağalar ben kasmanat olacak diyen o var. Bizim dövrümüzde biz neyem olacak deydi, kasmanat olacak diyedik. Ya löçük olacak diyedik. İnni her kim prezident olacak diyedik. Sebebi doğulundan
Ta yetişençe şolun portreti, şolun nembesi ekranı seyrettiğim şolur. Şondan başka da hiç yerde kazanç ya erkin neme yoktuğunu halkın beyinisine salıptırlar da. Onun yine bir neme ütköşük neme şu devlet kuruluşunu işleyen adam ya bu hizmet sektörünü düşünen nokta. Bu hukuk elinde ulas bolon neme dip düşünüyorlardı. O tayda hizmet olmalı. Bilgim olmasa değerli hizmetin versin. Ödem ekranlardan kayırışıp diyorlar da. Bir de adam düşünceleri yok, onun görüntü bu da. Onu yankı, bu da atları bilyen adam, onu anlatsanı görüntü bu da. On yankı agent bolmazlığı önemli mi derler? O beynisi tersi işliyor. Yani sistem ne ben nemesini devam edecek de. Bu realak yanlış sistemi devam etbilmiyor. O götüntümü realaktır. Her sefer kıymırladığı içine gider. Hazam çunglaşır. Yani 20. asırda sen bir yankı İngul şehrin ikinci İngul şehir de Türkmenistan'ın Çerçok. İkinci olması üçüncü merkezinde yağdayı şundalık. Beyliklerim şundalık. Yani evde şundan kovdur diyelim. Yani marı şundan kovmuyor. Daha çoğu şundan kovmuyor. Yok. Zaten Aşkabat'ta 10 tane köçer nemedenin bunun böyle halkın kalan nerede? Ödem şunu hiç kim gören yok. Da gen dadı, sistem yanlış olanı şeyle oluyordur. Bana edil şu atlıkça aytacağım şu. Sapara. Bunun başkaça kıyıskaydı ve mayduan bolonok da indi. O problemi ortada görünüp duruyor. Çözgütü gerek de ona. Ya Aydın sen o bir zatlar aytacak olsan bu arada. Indi şu sapara yankına hemen aytýaňyzda bizde her bir adam şu prezident olmak arzuwy ýa-da prezident olma nämesi var da, düşünceleri var. O näme üçin ol adamın aslında ol öz düşüncesi değil. Özü belki ol injener olacaktır, belki doktor olacaktır, belli değil. Ýöne şoňa sen prezident olmaly diýip sistema öğretýär. Sistema şu Türkmenistan'da şu bir diktaturanyň men ona immuniteti diýende meniň şu watyna görýän nämeleriň içinde ine şol diktatura özüne näli gorag döredipdir. Her bir adam prezident olacak böyle. Ýöne prezident wezipesi bir sany. Diýmek bu adamlar öz aralarında gyrylışmaly. Bulan bir gorag nämesidir, mehanizmidir. Şol sistemanyň, diktaturanyň. Diktatura diýende ýalňyş düşünmäň watandaşlar. Men Niýazow ýa-da Berdimuhammedow diýemok. Diktatura diýen şol şu taýdaky sistema. Adamları şoňa taýýarlaýar. O tapawdy ýok, 60 ýaşynda bolsun ýa-da 10 ýaşynda çağı bolsun. Şolara seretsen şo prezident olmak diýär. Sebäbi görýärler prezident näme etýär, gezip ýör, maşyn minýär, aýdym aýtýar, ine öňüne halk çykýar, tagzym etýärler ona. Soň hemme aýdýar men hem şuňa boljak diýär. Şoň üçin ýaşap başlaýarlar. İkinci bir nämesi var diktaturanyň, olam alada etmek. Halkyň aladasyna etmek diýip siňdirilipdir da o halkyň kellesine. Ine nämemiş prezident halkyň aladasyna etmelimiş, hökümet halkyň aladasyna etmelimiş. Ine şol düşünce de eýem bir şekilde şu diktaturany gorayan zat. Ýöne bizde gynansak da Türkmenistanda ýankı araşdyrma merkezleri diýär-de düýüplü bir ýani bir soň näme bardyr, bir netije bardyr. Şol netijeň nirden gelenini, şoň sebäplerini düýüplü öwrenýän ylymam ýok, institut hiç zat ýok da. Şoň üçin yüzey seredilýär hemme zatda da. Hemme zady şoň ýaly näme etýär. Şo ine şu Süleyman meselesinde de onu kän bir mene halamokda şu bir siyasi nämelerin içine goşmak sebäbi indi aramızda yok da inansak da ýöne bir ölüňi birinji syýlap başlamaly da men pikirimçe. Ýöne şonam provokasiýa görnüşinde ulanýanlar hem görýär şu günde. Olam nämeni görkezýär? Ýene ýankı şo nämenin goragy bu aslında diktaturanyň goragy. Awa.
Nämede var da men şol sistemin ýalňyşlaryny diýende ine reforma sözü var. Biz näçe sapardan reforma diýip gelýäs. Ýöne ýaşlylar men şonu Türkmenistanda reforma sözüne düşünýän adam görüp bilmedim de. Hiç hili. Düşünýänler özleri reformaň näme diýine. Ýöne düýüp manysyny bilen okşo reformaň näme diýini bilen okşo. Reforma diýmek pikir etýärler ine remont eden ýaly kosmik remonda reforma diýip pikir edýärler. Ya bir zatlary üýtgetmek, täze kanun ýazmak reforma diýip pikir edýärler. Reformalar oň ýaly zat däldir. Reforma ene sen ýanky sistemaň üýtgetýän bolsa, şo zat reforma bolýandyr. Düşünjäni üýtgetýän bolsa, şo toplumyň düşünjesini üýtgetip bilýän işe reforma diýilýär aslında. Yani şonam ýalňyş düşünýär. Indi döwlet gurmak barada aýtdyňyzda şu döwlet bir mehanizmdir watandaşlar, bir sistemadyr. Ol şol her bir adamın kellesindäki pikirden başlap sen kanunçylygyň bolsun, belki söwdaň bolsun, ýaşaýyş şertleriň şolaň hemmesi ýanky döwlet sistemasyny emele getirýär. Döwlet hökümet däldir. Indi sen şu döwlet sistemasyny dogry şekilde gurup, dogry fundamentini guran wagtyň näme bolýar? Siyasata ýanky gelen adamlar vardır, hökümet şo taýda özüne peýda gazanjak bolup bir zat eden wagt, mysal üçin şu nämetge gidip adamlaryň biznesini elinden alýarlar. Ýöne sen dogry döwlet sistemasyny şo oturdan wagtyň. Bir adamyň iki adamyň biznesini alan wagty şol hökümetiň özü ýok bolup başlaýar da. Özüne ziyan verer ýaly edip sistema gurup bolýar. Adamlaryň aladasyny etmek däl, şert öğretýän adamlar gerek bolsa hökümetiň aladasyna eder, başga zadyň aladasyna eder. Uçağın aladasyna eder, okuwçyň uniwersitetiň aladasyna eder, halk eder. O adam sistema edýändir. Onu bir adam çıkıp men aladanız etjek mümkin däl. Oň ýaly zat nirde bar? Nirde görüldi? Bir adam milyon adamyň aladasyna etdi. Her kim öz aladasyna eder. Ol alad etmek däl. Hökümetiň işi bolsun, döwletiň işi, beýleki nämeleriň işi hemmesi şu ýanky kanunda görkezlen borçlaryny ýerine ýetirmek. O zatlar edip bolýar, gurup bolýar. Ýöne Türkmenistanda döwlet ýok diýäsbelin, ona ýaly döwlet ýok, bar diýilýär-de. Bir sany bir döwletiň önemesini görkeziň şo taýda, ine döwletiň garantisini görkeziň şo taýda bardygyny, suwutnamasyny. Ýok zada ýok diýmeli. Onam düzeltjek bolýarlar da. Ine bulan bir näme. Näme üçin biz şonu düzeltjek bolýas? Ýok zady beýnan saňam düzeltip bolmaýar da, ýok zady. Onu ilki bilen gurmaly şo taýda. Döwlet sistemasyny. Onu doğru vurmalı. Yani vurmalı der, doğru vurmalı. Bolmasa tersini işlete bedbahtçılığı demen cemiyeti 100 yıl 150 yıl ýygyň ger. Ne edil şu wagtlar. Bugün könem biz 30 yıl diýäs aslında Saparawa 150-200 yıl iýe gitdik de biz şu 30 ýylyň içinde. Düşünce adamlaryň düşünjesine seredende bir kasır ýygy. O bir topary 19-njy asyrda, bir topary 20-njy asyrda, käbir 21-nji asyrda gatlak boldy. Ödem bir-biriniň gepine düşünenok, neme geçýär-de? Beýle ýanky. Paralel geçýär. Paralel gidýär. Bizden tek şu näme de ýok. Ine bir-birimiz bilen gürleşip bilme nämemiz hem ýok inansak da. Adam bilen gürleşip bilen nokta. Sebäbi olam diliň nämesinden hem diýip pikir edýän, men çok geçen dil nämesini aýdylanda da olam ine edilmeli iş. Döwletiň döwlet dili bolmaly. İçindäki hem adam düşünüşip bilýän. Men öz tejribemden aýdaýyn, Türkmenistanda bolýar bir iş edýän bir adam bilen soň işi gutaran soň saňa aýtdy, sen şey diýip aýdypdyň diýdi. Ýöne sen oň ýaly diýip aýtmadyň. Ol soň ýaly düşünüpdir näme üçindir. Hakykatdan hem soň ýaly düşünüp bolýar, sen guran sözlemiň dedi. Men aýtdym, mende bir problemi barmy? Ýok, ine şoň ýaly düşünüşmek hemme adamyň başyna gelendir. Ýöne ine şu adam problema diýip görkezmeýär-de. Biz näme üçin bir-birimizden düşünüp bilemiz ok? Gerek olsa häzir şu taýda bir zat aýdanda da şonam başga hile edip näme etdiler, kommentir edip bilýärler, başga hile edip düşündirip bilýärler da sen sözlerini. Ine şey diýdi belin şunun arkasında şu var diýip. Diýmek, sen o taýda onu aýdyp beğenmeli däl. Diýmek, bizim dilimizde bir problem var. Ine bulan bir düýüplü problemalaryň biri. Onu edip bir-birinden düşünüşmän, sen iyi işleşip biljek. Aydın bir neme umut berýän bir zat ne Türkmen nemesi ne daşynaky içindäki şu internet bilen dost
Yani şunu bilýän görýän adamlaň nemesi ýagdaýy bir ýyl mundan öňküsiyalak däl, yer bilen gök ýalak tapawdy wada bir ýylyň içinden üýt köçük demesini. Diýmek metbuat yani batın ya da yayın bu adına näme diýsen diýine şu wagtky total şeyler nemeler bilgi doğru berilende adamın ağına täsir edýär diýip düşünýänler. O Türkmenistanyň sistem ýalňyş diýäniň sebebi şu bilginiň baştan kestiler de. Yani informasyon vakumun içinde adam dinen adamlaşıp bilye başka nemetecek nemeti yok da. Ön bir zat bilýänem şu türidada bolsa, şu ortamda bolsa, şu özüne öwrük gitmek mecburiyeti var da. Tebigatın kanunu. Ne şu wagtda çıkıp bir 5-10 ýyl ne Ýewropada zatly nemet gören adam ýygyna gidip ýaşap bilmez. Ne ben Türkmenistana gidip ýaşap biljek gelip aýdyp oturdum. Mümkün däl. Ya şu sırada bir ýyl ýaşasam men gelip berde 3 ýyl özüm bejertmeli bolur, kellem bejertmeli bolur. Ya sistem ýalňyşyň eden demesi şu. Bunu içinde gelip gören adamlar bilmeýän bolmagy mümkün. Geň alýan bolun ýöne bilemdok diýdi. Ne bir arkadaşımız var Moskvada şu an Türkmenistanlı. Men niye şu atkı düşünýän adamın diye hiç birini düşünemoktum diye. Ödüm ullukan adam 60'tan geçen adam. Bunu niye şimdi gadı dinlemeyen nemet men ölüp giden oldum ne edecektim deyip jurnalak neme diye de. O titi seyredip gördüm diye hem biz adam doğru diye. Ne informasyon vakum şol onun yörüt edilýär. Näme üçin edilýär? O da belli. Onu yankı problemleri düýpräk seredip esasy problemleri ortaga goýmalylar. O näme üçin hukuk goragy yani kontrol edici organlaryň sany iş önümçülükdäki adamlaryň sanynyň ken şo soragy berip bilýänmem. Şo soragy berip bilmesen ertir şo san yani hukuk ýa-da kontrol edýän san o beýleki nämäni işlejek, öndürjek, döretjek nämäni ýaşatmaýar. Şo kanun soru almaly. Şoň hasamyny ýaşaýar. Başga da ýaşap bilen ok. Ne otudur şunu alak korunu ne eyle kolya? Ne şunu alak kolya? Ödüm bir ullu kandidatlara yani bir fikir aylar yala giden nokta. Ne toprak. Toprak için uruşlar alınıp barlyada. Bir devlet o devletin üstüne toprak alacak olup neme diyedi. Kadimden beri gelyen nemede. Yönü sen toprağını yani üstüne oturun toprağını ödün şoğura batırıp deherlep yok ediyen. O neyle kolyan? Düşmanam gerek değildi. Düşmanam gerek geldi. Ödün ediyen. Ödün görün ok üstünde yörep gördün bunu. Bir adam delik adam der. 5 milyon adam. Diyingi görün yok mu böyle değil. Görüp tezini çıkarmayanım var. O da bolluğu değil. Yani bunun sonu gidip var ya o drone'u var yani sorunlu prosesi drone nokta. Şu soralan oldu 2. yıl on beyleke tabi hat erve de tabi sonum hiç iyidine dönme de tabi. Öyle her yıl geçtiği şeyle olup gidiyor. 96-95% demesi. Yerde yaran yok Türkmenistan'ın. Kapara yine şu hemmesi yankıza da getiriyor da adamlar yine neticeni görüyor yine. Ne kartoşka yok kımmat diye aydıp bilýärler. Pomidor kımmat diye aydıp bilýärler.
Yani şonu yerden gelýänini düşünen okmuka? Sen yerini şorlap, yer şorlasın ama biz onu iyemiz ok, ikemiz ok diýendirler de. Yer kime gerek diýendir de. Aslında şu sen kartoşkan gymmat, pomidorun gymmat, yine näme yer gymmat. Sen şu bir yerden gelýändir, şoň sebeplerini öğrenjek bolan adam barmy? Nämemiş sebebi? Yine diktatörmüş. Şu atlan öňünden üçin döwletden hemme jetinde normal döwletden men bu Türkçesini aýdaýyn. Liyakat sistemi diýip sistemi konstitusiýanyň içine tarlanýandyr. Liyakat diýmek kompetensiýadyr. Döwlete liyakat bolmadyk kadyr bolmagy haky ýokdur. Tebebi oň betbagtçylygy ölçer ýalagam däldir. Oğurluk dağı oň ýanyna bir ýöne deme ýalakdyr. Ýani deňizde bir damja ýalak bolup görünür. Ne bolanda düşdi. Ne hökümetin nadanlığından başka iş tatdı. O nadanların bir täze edip bilýän millet. Gen görmelidir. Başımızın täze diýerlerdi. Sapara bir ildeşimiz jaňydy ýa. Aýda kemine men bundan soň diýe öýe pul uradam ok diýe. Näme diýip soradym. O mellen ýarymla ekin ekipdirler, ýarym boş durmuş. O näme üçinmiş? Siz pulu uradarsınız diýämiş. O soň ýene biri aýdy. O maşina alypdyrlar, indi şoň karzy barmyş, men oňa pul kömek etmelmişim diýe. Sonra many alypdyrlar. O alan wagty soran ok diýe. Ýurdun içem, ýurdun daşyna näme garaşly bolupdyr. Ona gön aýdy, biz size garaşly diýe, etmeli diýe sen şonu. Ýurdun daşyndaklara, bu taýdaklaryň nädip ýaşap örenlerinden habarlary ýokdy olaryň. O tapan pulunyň 80%-ni ura diýe ýurdun içine. Ve özleri bu taýda paçya ýalyk ýaşap ören bu adamlar. Iň agyr şertlerde ýaşaýarlar, iň agyr şertlerde işleýärler. Ya bu bir ýerde bu bir ýerde ýykylyp bar ya, şonu hem görüp bilen oklar yani. Daşyndakylar hem görüp bilen ok, köpüsi. İçindekiler hem görüp bilen ok. Ýykylyp bar ya. Ya bar umydyňyz ýykyljak yani ýakyn wagtda da. Bunu görüp bilen ok. Ýöne entek şu ýykylmanka görmeli. Ya da görüp bilýänler diňlemeli, iň azyndan diňläp bilmeli. Görüp bilmeseňem. No. Ben şu taýda kıladay diýmän. Saparagy hakykatdan şu bilen halkymyz başga dünýäni, başga durmuşy görmänsen o şeýle bolmalydyr diýip hemme zady görüşi ýaly kabul edýär. Barda günnelik gözüňdäki kartinka şu oň beýnesi başga zady görmänsen başga zady kabul eder. Ol ýa şol ýykylyp ýatan jaý bar ýa tualet, hajatxana. Olar şuň ýykylana, olar SSR ýykylan zamanynda ýykylan jaýlar bolmaly ýa hajatxana. Niýasym döwründen şol dur, ýöne şolar aýryp şoň ýerine bir bolmaly zady guran akly. Näme üçin halk şu zady şu kartinkany şu görnüşi kabul etsin, şu durmuşa da haýyr bolsun diýip edilýän ýörüýtik oýun zibilhanasam şoň ýaly. Ol serede otyn bolmagy adamlar kızlar batdan ýaýarlar da. Hal Murat ýa şo sen döwründe asfaltlanan köçeler var diye 90-njy, 91-nji, 92-nji ýyllarda şu internasional eserler adamlar. Şondan soň şu asfaltlaryň lakkylap gopup ýaty, şondan soň kızlar bada el uran adam ýok diýdi, ne on kanalizasiýasyna ne on beýleksine. Şol hemmejikler şol 20-nji asyryň 80-nji ýyllaryna galypdyr. Bular döwlete gelýän ähli pulyny öldürýärler, urup otyr, ýöne ýazýandylar elbetde. Onu gurduk minetdik diýip, ýöne edilýän zat ýok. Halk şu näçe şu göz güýüni halla şu garyp durmuşda ýa-da bir şular ýaly ýeter ýetme bargarny as bargarny dok şertde ýaşatsalar şonu olar halk tabin bolar diýip düşünýärdi. Emma halkyň beýleki döwletlerde bar bolan tejribesini edip görýär boly. Ösen demokratik döwlet bolsun, kapitalistik döwlet bolsun, sosialistik döwlet bolsun tapaw diýip, ösen döwletleriň orta grup gatlagyň orta gatlaryň sany 60-65 götürümden ýa prosentden geçen milletin ýa döwletin ilatynyň durmuşy düýüp götürüp gitmiş.
Bizim Şweçýamyzda sapara ulu ýolda geçip barýakan terasdaki tualetlerim Gurban Gulyň köşküne akşa bar içiniň gyzgynlygyny seredende ol invalidler üçin gurulan zatlary seredende denalar üçin çağalar üçin içine goýulan esbaplar seredende köçede gidip ýatyp boş hem 30-40 kilometrden var. Hem ýerde var. Hem için şu devletler gurup bilip durşuny. Bularda nevtem yok, adam yok, beylekim yok. Yani hakikaten hemme zat adam için. Şu bizde şu adamı doğandan şu kemtidip yaşatmalı. Aytdyňyz da ýa-ni hemme kişi prezident bolmaly. Bu hakikaten şu kartinkany emme aydın. O halkyň gözüne günnelik sokup durda. Özüne ene ol maşin meni diýen. O taýda bu taýda ene aktygyny getirýär, ogluny getirýär, biri bilen at çapýar, beýlekisi bilen ýanky bir ýadygarlyk atýar, üçüncüsü bilen muzyk aýdýar. Şol çağırlıktan men prezident bolsam diýmek men oglumam gowy ýaşar, aktygymam gowy ýaşar. Şulara hyzmat etsem, maňa da şolaryň iýan zadyndan bir zat yeter düşer. Ana meniň biraz gowrak ýaşap biler, beýlek halkyň cehennem bolsun diýip düşünjäni halkyň aňyna goýdular. Eger insan birinin kulu bolmaly bolsa men düşünjem ol Allahyň kulu ýa bennesi bolmaly. Ýöne halkyň şu 90% götürmüň aňyna dollar kulu bar. Pulun kulu adamlar. Pulun bolsa senin hemme zat bar, başga gymmatlyklar, ruhy gymmatlygy mereke hiç zat. Şol da bolanok ana görüp durar. Ele şol onun nirde bir taýda döwletiň kökü damary bolsun, sen aýtmyşlan alt ýapysy bolsun. Hiç zat ýok, şüýretler sapara. O ýokarda gargap duran peşmek bar, döwletiň sudury bardy, özü ýok. Özü ýok. Şoň üçin gelip düşen ýagdaýymyz şu hemmäňiň aýdýany dogry, men diňläp otyr. O gorkadylar ordaňa çärçewden Türkmen. O hem ber. Her etrawyny, her owasyny şular ýaly ýagdaý. Men bir ýyl Şoňa biz manasipmi 20-nji asyrda şu durmuşda ýaşama, şu döwletiň şu baýlyklary bilen, bu milliardlar näde gidýär? Halk oýlan pikirlenýän emesi gaty juda ýok. Ýöne Hudaýa şükür biraz ýoş-ýoşdan düşünüp başlayan adamlar var. Olaryň kimler? Ine ýurdun taşyna çykyp bilim alırlar, ýa bir saýsewap bilen göçüp çykarlar, ýa Türkiýede işläp berirler. Adamlar şu Türkiýanyň Türkmenistanyň degestlerini ur behiçdiýalyk görýärler. Ýöne olar görmändirler da Norwegiýa döwleti, Şweçýa döwleti, Finlandiýa döwleti, Ýaponiýa döwleti biziň halkymyz görmänse, olaryň Türkiýede şular üçin bir demokratiýa bir çurbasy bolup durdy. Emma gowsundan gowsy bar da eger ediljek bolsa. Halmura doğru aýdyp oturdyňyz. Şu sistemany ornaşdyrmak üçin köp ýyl geregem däldir. Ýöne şoňa şu sistemany kabul etjek, şu sistemanyň esasyny işlejek halkymyz barmy ýa ýokmy? Şoňa düşün. Ýene bu ulkan problemi bolupdy. Halmurada ýa para almaly ýa-da para bermeli. Korrupsiýon sistemi hemme kişinin kellesinde dur. bir misal bereýin Halmurada 92-nji ýylyň Türkiýesi bilen 92-nji ýylyň Türkmenistany deňeşdirende şo wagtyň Türkiýesi gaty izdaty. Bolup biler. Gaty izdaty. Owa. Şu wagt deňeşdirilende. Owa. Sapara gaty gowy da 94. Gaty gowy 94-nji ýyllaky Türkiýe men Türkiýe 92-nji ýyl gelimde. Gelip Türk firmalaryny aýlanyp ýeke çağırdım. Bu topor firmaları gelin bize senin bilgiňiz nemäňi berek diýip. Bir firma ýanky şu Kanrada teli wadyr. Şo gurulýatda. Onuň bir seredip ýanyndan geçip barýardyk, seretdim. Her hepde bir etar salynýarda. O tarihleri ýazylgy. Onuň şopro haýyş edip onuň şo taýyk nemetdim. Tow diýdim, towdu bardy. Onuň seredip bulduk golün onuň neme proýekt müdiri ýani şant nemesi da geldi onuň görkezdi men Türkmenistandan diýdim şular ýalak gelin çağırýar bir topar işimiz var nemämiz var Eşref Bey Eşref Kökür diýe şu wagt proje müdiri şoň bilen şo taýda tanışdyk. Soň ortak golluk soň bir wagtda ýöne Türkiýanyň ýagdaýy ýanky şu mutur ýagdaýy ýanky alt ýap ýagdaýy
Yani deme çerjon kudun o değil. Şöyle olur. Käbir yerler hem yer değil elbette olur. Ne 20 yılın içinde katil 20 hem değil onu 5 yılın içinde düzelttiler. Ne o Cemal Bey vardır bizim arkadaşımız. Şu dövrlerde yani Ehli İstanbul'un pilot ne projektine diyorlardı. Altyapısını. Daniel bir firma bilen. Süreyya ve Edip adı demeler. Ehli altyapısının yani İstanbul şu adam bir 12-11 milyon halkı vardır. Katıl lokan şu dövrü. Ne çözdüler? Benim kıyıtkı vardı çözdüler. Ben son her yıl baramda İstanbul'u tanımı okudum. Sisteman doğru oturduğunda onun öz çözülüyor. Onun bir neme içinde gezip görsen ne öğreniyen bir kıyın adam yok. Şveçya'da şu motor sistemi var. Bir giden baylık. Ne ben bolyan ne şu kamunamda motor bilen yani kapı çekme neme bilen meşgul neme adam şu kamunan in bay adamsı. Etrafın Türkmen sayısı. O etrafın in bay adamsı. O da görülüp bir neme 3-4 yıllıkta avariya düşüp mayıp bolup durdu. Onun mayıp olsa firması işlep dur. In bay adam altın yalaklat motor. Bir de o motoru içinde çıkıp bilmeniyor. Özünü şunun içinde yatıp duruyor deniyalak. O sen hem gigiyenan hem can sağlığın hem ömrün uduyunluğunu hem eşiretin hem medadın atın. O ne haylak sen ilkulak etmeli dadın şola. Son başka da attılar. Sen çağalağım tağlığı şol. Enen atağım tağlığı şol taydan. Yeniden hoşlar hem medad. Sen durmuş eşiretin hem şondan. Ne hem çünkü yaşıyor adam. Kâtı bu adlara cevap verecek olun. Adam ne hem çünkü yaşıyor. Eşiretli normal durmuştu yaşamak için yaşıyorlar. Milisiden korkmak için yaşanıyor mu? Ya birini çokunmak için ya da neme yani çare dip şolur yalaklarda katlamak için yaşanıyor mu? Ya korkup yaşamak için yaşanıyor. Bu da atlara yani adam oturup böyle cevap veren yok mu? İngol bana soğura verin. Ne hem çıp beyledi. Bu toporu yani bir çağın atası, babası, kakası, ecesi bolup görün adamlar vardı. Şolun düşünceleri ne olursa o çağın ne aylak olsun. O başkala. Bizim yağdaylarımız neme problemimiz çözülmediği alak değil. Bu zatlar katı o çözülüyor, adam çözülüyor. Çözümünü bilmek gerek. Onun sebebini bilmek gerek. Ne edip çözüleceğini, onun uğrunu, yolunu bilmek gerek. Bunu popülizm bilen ya da siyasi manevralar bilen edilen de hattandır. Buna bilgi, bilim, düşünce gerektir. Yaşlılar yine şunu alarak bir zat var da yine adalet diyorlar. Onu yine siz Avrupa'nı gören son has o düşünüyorsunuzda. Ne adalet, Türkmenistan'da adalet yok. Adalet ben şu tayda hiç kaçanım görmedim de yani. Adaletin yoktuğunu ve şunu adamlara da bir kere öğretiyorlar. Şu zadı doğru yol edip öğretiyorlar. Sebebine şehirde yol var, asfalt yol. Ovada da yok da şu zadı. Şimdi kaçan da sen şehri ayrı tutsan, ovanı ayrı tutsan, yol meselesinde, beylik meselelerde, şu altyapı meselesinde. Şu zat adaletli mı? Onu yine şehirdekilerim hiç soran nokta. Yine bizde vardı ya. Yine ben özüm ovada olan son, ben o koyden de biz de o rezinledik vardı. Şondan giyip gittik de sebebi beylik nemede barıp olan oku. O Batkan içinden geçmeli yerler vardı da. Oku var yani çak. Yine şey edip oku var ya, oku etmeyatık. Ondan sonra mal bakıp gören olan. Yine şu vakit biz şehre geliyorduk. Şehirdekiler bir hili ova deyip nemet diye de olaran bilye şu Batkan içinde gezip veren adam biz. Şunun için bizim üstümüzden üleniyalı oluyor. Yine şu vakit ben yan kızatlara seyretken veliğin tuvaleti, bizim tuvalet olan tuvaletleri şolardan kovu da şehrinkiden.
Sebäbi o da adamlar özleri etýärler şu zat. Özleri gurýarlar, özleri seretýärler. Şäherde şoňa nämemiş hökümet seretmeli. Indi bu edilen zatda da şu şäheriň adamy kireden okda bular owanyň adamy ýa-da owaň ýaşaýjysam edilmeli adam men näme üçin ine asfalt ýolda koýup gelýän olar ýanky ýagşda garda şo asfalt ýokdy bizde. Näme üçin şoň ýaly şertlerde ine adalaty hiç kim soran okda o şäherdäki begenýe gaýtam ay bizde gowy diýdi. Seni günäkerliýe o da ýaşaň diýip şähere geldi ýa-da. Şol zatlarda da näme üçin soňa mene mekteplere seretýän awelin şäheriň mektepleri has gowy näme edilýär-de? Oňarylýar çok içiniň ýanky näme gyzdyrmasy, atapleniýasy bolsun, beýlekisi bolsun. Ýöne owada o zatlaram ýok. Balnitsalar ýünden ýok. Balnitsalaram şoň ýaly owada naklemen terediýän bolýar. Hudaý saklasyn. Ýöne şu adam adalatsızlyk diýip dile getiren oldu mu? Ine adalatsız da şolar meniň üçin adalat däl ol, sebäbi o bolandyr näme. Indi Türkiýede de oň ýaly bir näme däl, owa sistemasy ýöne ine şu saparatsız video goýberdiň şu owa ýerlere öýtden, şol fermalara gitdiňiz ýollara asfalt. Asfalt emmi. Şäheriň içi ýaly. Emmi asfalt. Ýeme ştaýda men bir zadaýdan sapara şol görýän mene bir her adam öz oturmaly ýerine otursa ýa öz bilýän zadyny ýa tejribesini aýtsa ýaşyda. Indi soňky döwür indi bilermen köperli goşadyrnyň içinde dogrudan o. Hem kişi hem siýasatçy boljak, hem ýa-ni bir näme kanunçy boljak, ykdysadyýatçy boljak. Sosial ilimlaryň doktory bolmasa da kandidaty boljak, bir çaşyň özüne sereden ýaly boldy millet. Bir şu zatlarda bir kompetensiýasy bar adam, ilimi bilimi ýeterli adam, ýa tejribesi bar adamlar aýtsa ýaşyda ýöne şol beýlekilere bassaşlyk edip bizde bassaşlyk ýok, türkmenlerde bassaşlyk bar da hakykatdan 30 ýyl bar görüp gelýän adam. Şo bassaşlyk edip biriniň ýeme çorba çykarlyk aýdan pikirin şonu ýuwan suw edip köşe dökýärler, ýajar dökýärler. Ondan ne edip berdi sen bir zadyň düýbüň tutjak ýa gorjak bir fundamental bilimi bolmadyk adam bilmeýän zadyna goşuşmasa ýaşydy. Men meselem hiç aşan siziň goýan ykdysady meselelerinde o başatyp oturýan ýöne şu taýda men welilik ýa akylsyrap aýdan ýerim ýok. Sebäp men bu meselede düşünje umumy halkyň düşünjesinden kän ýokardy-da. Bu taýda bilermen gerek. Ýöreýär şu işleri gurnap, işläp tejribesi bar adam. O kanunçuluk meselesi başka da, vatanı korumaklı harbi mesele başka da, o taýda tejribemle geçen zaten. Yerli hakimiyetin ahil kurulumu, onu da tejribemle 2-3 ýyl işlep gaýtdym. Eden işlem var, eksperimentler var. Ýöne men bilmeýän ýerime sokulamak gerek däl. O taýda özüňem ýalňyşýan, beýle adamlarym ýalňyşdyrýan. Men beýle adamlar diýip halky gözüňe tutýan. Ýöne soňky döwür, ene bilermen gaty köperli. Yani Türkmen ustadı bir nakıl var da şol yerlikli deyip hasap ediyor. Muallası köpelse toklusu harama çıkar diye de. Bizim ýagdaýymyzda, bizim şertimizde şular ýal goşadyrmak üçin mualla köpelse yani döwletimiz harama çykjak. Edýän işimiz başa barjak. Ine iň esasy zat şol. Halkyň gözüň başyna aýlap oturýarlar. Bolandan bolmajagy ýakyn edýän. Hal Murat men feňlemäňe bir ýene de bir nemerak bir zat goşoýun şu halkyň kän çykýan söz o hem düşünje birleşiň biz bir ýerik getirjek bolýar näme diýip o birleşmeli diýilen baýdagy näme diýerler-de. O da gowy sözdüni bilen bir zat bardyr adamlar. Şu adam ýok ýerde iş bolýan näler. Ola döwlet gurmak, gidiji işe bolýan näler. Yani adam diýilen bir zat bardyr. O da tamimiyetten çykýandyr. Men şu sözü oýnamaly orta atymok. Şu sözüň manysy mazmuny türkmeniň düşünjesinde düýgünden kalmandyr. Şoň üçin orta atýan. Şoğur betbağçılığın en ulu sütünü. Samimi değerli adam bilen bir seriyoz bu da etçek adam ikisi bir yerik gelip
ya da 3'üsi ya da 20'si ya da 1 milyonu bir zat bolor mu? Bolmaz. Hiç adam bolmaz. Yani etçek adamım erer gider şu tayda. Ya bodulur gider. Ya çürer. Ya yanar gider. Şoň üçin şu sözüň aňyrsına bukulyan adamlar ödüňde bir seredin ayna alından ayna öňüne yüzüňde gözüňde seredin. İlkulak bir yani ödüňde görýäňiz. O beynin içini de seyretdiğim yok da. Bunu köpüsü düşünmeyen aydiyada. Aňyrdan gelýän 250 ýyl Türkmen şunu aylık gelýän söz. Ýöne bir Türkmene de bir üns verin. Granisin Aňyr ýüzünde Awganistan vardır, beýleki tarapynda İran vardır, şu taýda Türkmenler vardır. Onun Irak'ta vardır, Suriye'de vardır, ne bizde vardır. Gengvatlar vardır. Yani sizin hiç Türkmen'i görmeyen, ne hem için görmeyenlerini o sonra onu vermeyen yardaylar vardı. Ben yönüm çalarak ağdak geçtim de yönü bir düşünce olsun diye ağladım. O Mağtumul Prağı 2-3 yıl yetik geliyor da. Moğolun epet kemiğine deme. Ben yönü döröcülü adamların alyanına. O teknik adamları o arada neme de yok. Olur yoğum, bolmandırım. Hem için 300 yıllap şolur ingolmanda şolur dören yok. Çok sebebini araştıran adam var mı? O Mağtumulini öğrenen adamlar varken gördük bildik tav olsunlar. O ulu işe diyorlar. Yani şolur hem için 300 yıllap hiç döremendir. Çoğur sebeplerini bir araştırıp görüyorsunuz mu? Bak. O ne Türkmenistan, şu Türkmen'in, ahir Türkmen'in bir merkezi, bir devlet bolan forması. Şu tayda ne için yok. Şu tayda orada beylem yayrap biliyordu. O kâğılımlar düğünün yok. Ne için yoktu, teoriyen adamım yok. Ne için filosofi yok, ne için psikoloji yok, ne için satalılımları yok. Ne için fizika diyen ilmi yatırdılar, bilmi yatırdılar, fakültetlerini yaptılar. Matematika diye neler yaptılar. Sebepler vardır. Biz nadanlığımızın sebeplerini düşünmeyen bu nadanlığı çözüp bolayan neler? Ben ahli yakı Türkmenistan'ın akı Türkmen'e de diyeyim. O ahli Türkmen'de şunun alaktır. O içinden bir yeri gidip Angliya'da, Amerika'da bir yerde okap demediyendir olun. Bir bilimin iyisidir. Yani o da şu sebeplerini, zatlarını gödaylayan nemesin. Ben eşitmedi de. Öz aralarını gurrun edilendir olun. Ne bizim demelerimiz şu taylarda yatıyor. Onun gerektiğini düşünen adamım yok. Mekteplerdeki kitaplara seyredin. Gerektiğiyle de adını yemediğini bir ünsüver seyredip kurun. O Türkmen çağı doğunu normal hem yerdeki çağı alak olup doğuyor. Sonra 15-20 yılın içinde dayılap biliyorlardı. Yine yanlış sistemi bolunlu. Yani kökünü dayılap biliyordu. Doğunu. Doğunu çağı neresi hem yerde bendeştir. Hem yedim genidir. 98% genidir. Sonra Florya'da Avrupa sistemi yanlış sistemi değil. Ben demediyen üns veren yerim Şotay. Başka yer değil. Nadan yetiştiren bir sistemi var. Şol oturdulun. Şonu yenk geçmeli. Şonu düzeltmeli. Şonu düzeltmeyen bir Türkmenistan düzelecek manası yoktur. Karnın oyrunun bilen düzeltmeyen. Karnın oyrun hapan köpeler. Sebebi deme sonku iyimitler abort gözükene. Onun yanan o plastik yarıp dünyanın pok edip çıkar. Para halka çıkıyor. Bolmolda köp yer, köp mutur olmalı. Ne? Şolar yalak dağıtlar var. Kâte aklında aylan.
illeşler. Diktatör ayırmak bilen çözülmeýär. Yok. Diktatör bulun köpünden gowy bolmagy mümkündür. Belli değildir o da. Şo taýa Ben şol- barýança. Nämen sorajaktym ine şu birleşmek meselesinde mene şu zady näli görýän birleşmek o taýda adamlaryň birleşmegi däldir o sözüň men pikirimçe manysy. Şu güýçleriň birleşmegi diýen bir näme bar da indi birleşmek agzyr bolmak şu wagt Türkmenistandaky sistema iň agzyr sistemadyr. Ine bir aýtja hemmen kellesinde şu ine agzyberligi görjek bolsaňyz watandaşlar. Diktatura diýmek o birleşmek diýmek. Ýöne köýe bir zat bar. Näme üçin Trump näçenji ýyl şu 19-njy ýylda mı dollary düşürjek bolup ýanky Merkez Banky bilen Amerikan Fed bilen näçe nämeler geçirdi da. Her adam diýip gördü öz aralarında ýanky nämeleri bilen. Ýöne şu Merkez Banky şoňa birleşene wa şu Trump bilen. Ýok diýdi ben öz işim bar şol. Oňa işi vizyonu var ýanky. Trump'ın hem edil şoňa ýaly. Trump hem ýalňyş zat etjek bolan o taýda. Dollaryň bahasyny düşürmek bilen ýanky ticaretine ýa-da sowdasyny ulotjak boldy da Amerikan. Ýöne Merkez Banky şoňa ýol bermedi. Indem demokratiýanyň iň ösen ýeri niri şu Amerika diýilýär-de. Solar birleşen ok. Diýmek şu birleşmek hem ýalňyş düşünmäň watandaşlar. Ol birek garşy olmak däl. Ýöne döwlet meselesinde birleşilip edilende diktatura getirýär-de soňa. Mene şu birleşip çağırýanlar hem pikir edýän şol diktaturany isleýändir şol adamlar. Birleşilip edilse diktatura bolýandyr. Ine ýa-da beýleki nämeler diýip partiýalar bar. Haýsy partiýa öz arasında birleşýär. Birleşip başlan ýerinde diktaturaň alamatlary döreýändir. Onu açyň okak görüň. İslendik döwletler, Türkiýede de şu zatlar tap bilersiňiz o kanaty. Ol birleşmek diýen zat, gowy zat diýip pikir edýäňiz. Ýöne döwlet işlerine, döwlet meselesine, ýa-da döwlet gurmak meselesine gelen wagty birleşmek ýalňyş zatdyr. Hatda ine şu täze Türkmenistanda da hazynaň ýanyna ýanky sen gelip bilmez näme siýasatçy. Ya da bilimin içine siyaset sokup bilmezler. Bilimin içi arasında bilim olur. Birleşip bilmez hiç kaçan hükümet bilen bilim. Yine şoňaly bir fundament urjak bolýas biz. Biz yine şu zatlary şu wagtda diktaturanın içindäki şu nämeleri ýok edip şu döwletiň üstünlerini bir-birinden aýyrjak bolýas söyleyin sizem birleşiň diýäňizde. Birleşdiriň diýäňiz. Bir sana üstün bolsun diýäňiz. Oňaly bolan ol işler. O güýçleriň aýrylşy diýip bir zat bar ha. Hawa şu zatlary öwredilmän soň belki aýtjansyňyz şu zatlary bilmän soň aýtjansyňyz. Ýöne bu zatlara bir giň işleýin seredip görüňde. Ay biri birleşmeli diýip maslahat berdi hawa, onda birleşeli olamaýdyr. Ay birleşseň şeýle diýip düşündirip bolýar. Oňa aýtdym, teňňäň iki tarapy bardyr. Arkasyna öňüne hem seretjek bolan o zatlary. O ýöne aýdyp soňunyň jogapkärçiligine düşünmek noktaş olur. Ýa-da pikir eden o jogapkärçiligine. Bolýar sen şonu etdiň, ertirkiseň miwen näme çykjak şu taýdan? Ýene diktatura döretmezmi? O aýdym bu birleşme nemesi var ya bu sözü. O diktatör ayırsan düzelýän sözüne gaty meňzeş. O birleşsem düzelýänmiken diýerler ýa-da diktatör ayırsan düzelýänmiken. İkisi bir zat bolun. Beter ol. Birleşikden geçti yine näçe ýyl 70 ýylmy şol Sowetski Soýuz yine birleşik şol. Birleşdi şo. Yine näme boldy soňunda? Azı karta açıp serediň Sowetski Soýuz diýip bir zat görýäňizmi şo taýda? Ýok. Birleşmeň netijesi şu. Şolam özüni gorap biler deger şol birleşik şo taýda aýrylyp şo birleşik bolman her haýsy ýanky awtonom bir nämeleri bolan bolsa belki şu bir näme bolardy bir blok ýalygy alyp bilerdi ýöne ýok bolda şol. Onam daşardan bir etdi diýerler ýöne daşardan o bahana gözlemek ýaly bir zat. Hem işede özü günäkärdir. Bir zat bolsa bir zat da özüň günäkär. Näme bolsa da. O sistemli ýalňyş ýene-däm şol. Sowetler hamlemesi. Şu taýda men aýdym taparason sen aýdaýarsy. Şu birleşik meselesini menem aýdaýyn, 30 ýyl şu birleşigiň için oturýum. Üç ýerek birleşdik. Türkmençanyň birleşigi bir dilluşugy bar ýa, watandaşlar. Şu bir güýç beýleki güýçi hökmen ýeňsetinden urup ýykmaly. Näme üçin şol kursy paýlanşygy bar biziň birleşigimizde. Başga da üçin birleşen atlar biziňkiler hökmen şu kursylar paýlaşmak. Sen prezident bolsaň men premier bolmaly, sen o öňünden paýlaşýar. O halka çykaran atlar ýa biziň ýetişmeli parlamentiň ýemesine goýum da hakyna ýa hukugyna. Ýok, bular öz aralaryny paýlaşyp ýurda barmaly. Ine birleşmäň manysy şol, bular pikirini. Ya halkın kellesini aydılman ýeňsesinden edilýän birleşme var. Şu elmedam şol 30 ýylda edilenler halkın ýeňsesini ay ine biz birleşdik de biz gowusyny edip birleşip bolýar. Ýöne olum birleşmesinin düýp manysy şu kursy paýlaşma.
Şo bolup geldi. Häzir şunu ýene birleşdik, aýtsak, sen kim boljak, ol kim bolmaly, men kim bolmaly? Ýene ular arasynda biz ýurda barýançak bile bolýar, bolmasa da olamak. Ýurda baranda da ular her bir partiýa boljak bolsa, her bir öz başyna işlejek bolsa, o näme birleşmesi bar? Onu ol döwletiň halkyň garşysynda dillewşik bolýar. Hemme alyp bir çukura tüýkürler. Hanony pikir dürlüligi, hanony partiýalaryň dürlüligi, hanony döwletde bolup biljek ösüş, dürlü tekliplerine, programmalarına esasında. Ben hemmesi bilen men dilluşan bolsam, ýa birleşen bolsam, onu halka diýenmi etdirip, ýene de şo diktatura gelýär. Gaty dogry aýtdy. Men şonu aýdýam elmide madamlara, bize birleşmek gerekir. Uğrumuz şu tarafı olma. Hani diktatura, başarıyanın öz bilişinize göresin. Size de yurdun içinde halk baka verir. Şuun kediyen işlerinize, erti, ketçek işlerinize, buyurun ki planlarınıza. Onun özünüzden gayrat ediniz, öz kellenizden çıkarın. Saparagan çıkarın, men çıkarın, haydın bilen keminen çıkarın, oğurlap, ona öz adınıza vurup, ertesi günü suun çıkarıp halka hödürleme, gayrat edin. Öz kelläňizde kızady halka hödürlän diýjek bolan ýalanyň ayagy gysdadyr ýapyşyň ýendamlygy samanhana çeldi diýe. Watandaşlar ýatdan çykarma. Her adam öz eden işini ýa çykaryn meselen hakyky eýesi bolmaly. Biriniň zadyny ogurlanyň olaýan siýasatda da plagiat bolýar, edebiýatda da plagiat bolýar, ogurluk. Diýip ogurluk. Eger ogurlukdan döwlet gurmany başlajak bolsak, onda bu döwlet näçe uzağa çekar? Gelecekde. Şu oğurlar sebäpli hemme zat açyk aýdyban bilemiz o halkyň öňüne çykyp. Halmurat, neme? Oğurluk, şu korrupsiya. Onu bir geň men köpden bäri türkmenlerligimden de maňa gaty neme gelýär-de. Orta dika diýerler. Oğurlugy, ýalany, yani pikir oğurlamany, onu ýalany bolmaly ala kabul edýärler. Şeýle bolmaly, bu hiç bir aýby nemeti ýok diýip padaw edýärler de ýalany. Ben gaty ödem moment ýalan tödülýär-de. Ol aňyrtynda bir neme motor işläp durundur da ýalan motory. Hiç gözüni ırpman. O da sen onu normal bolşy ala kabul etmelimişsin. O yalan değil diýmelimişsin. O yalan oğurluktur. Yalan tödüler näme üçin yalan tödülýänler çok demesine seyredip görämelidir. Behbid üçin yalan tödülýänler. Gadan üçin biriniň hatawyna yalan tödülýän. Ödem hiç utançsız yalan tödülýärler. Bulan ganyna tink gidipdir. Yurdu düzötjek diýip gören adamlar şey diýär onu. Men lider diýip gören adamlar edýär onu. Ýönem adamlar o wagtda gurrun edemez okda. Men planyň lideri diýip günne gıygyryp duran adamlar edýär bunu. Onun şolar bilen bir ýa-ki stoluň başyna geçmelimişsin. Onu töwelläçilerim ken agdy bir bolun. Olar näle işleşip bolar? Yok, sapara men bunu gidip baryan otla, o müncek olyalar, şonu görýän, şonuň ýaly adamlary görýän. Olaryň bu otla hiç il peýdasy bolmajak münselerin ziyandan başga. Şonuň üçin biz öz işimiz otla gidip barya. Olaram indi nädip demedýän olsalar ederler, çözerler. Yani ýurda barıp bilmejeklerini bilýän de bu saatdan soň. Indi en gızıklı yeri bu problemaları aýtdyk. Indi bu problemaların demek çözgütü var da bizde. Doğru değil mi? O. Avunam Elbette. yakın wagtlarda o teklip şekilde ekranlara verir size. Aydın bilen gatygowy nemeler vardır. Entek yani şu oğurlaýarlar da şonuň için çıkarıp bilmän duruz. On birden yani ýygnap toplap çıkarmasaň bolanok. Bölek etsen oğurlaýarlar. Onun suwuny çıkarjak bolýar. Olaryň ýöreýte edýärler yani. Olar näme üçin ýöreýte edýärler? Diktaturany goramaly. Goramaly hökmän suratda. Ine üns berseňiz o Süleymanly meselede günahkarlary ya ol mektebiň müdiri ya nememiş, nämäli, o balnisa alınmamış.
O şonu gözleýär. Bir adam, iki adam değil. Yani sistemde yanlış var yani Saparaň aýdýaly. Ve başında duran ol demäni şu sistemany tutup duran bir neme var, diktatura var. Merkezden başkawatda bunun. O şu günahkar şol diýip görkezip bilen okda o bir sany iki sany adam günahkar esen çözülýärmiken diýip o öňkü neme de Sowet mektebi bu. Sowet mektebinin propagandasy. Ene onam daşardan owa men ýenem gara gör, ýenem bir zat diýip gören adamlar şonu gorajak bolýar. O pikir etmän o bir sany iki sany adamy o Süleymanyň ölümine günahkar diýip görkezmek bilen o demäni çözmeýär, gaýtam asyl meseleni gizleýärler. Bular diktaturany gorajak bolýarlar. Olaryň çykma niýeti hem şol. Ýeneden bir zady aýdyp geçeýin. O Halmyrada bilen Saparaga çykan wagtda biz aýdyň ikimiz hem ýokduk. Ýöne ol adamlar bizden hem soň çykdy. Näme üçin çykdy? O gyssaly ýagdaýda diktaturany goramak üçin çykdylar. Başga örnemeleri ýok bularyň. Maksady ýok. Sebäp bularyň elinden döwlet meselesi gelen ok. O ýeneden bir zat gelen ok. Yani hiç ýeli Türkmenistanyň üýtgeýişine değişli hiç bir zat ýok bularyň elinde. Diňe bir zat var, häzirki diktaturany gorap saklamak üçin edýän hereketler hem. Sistemany taklajaklar da o diktatura bilen o başyndaky bilen bulan nemeleri O diktator bilen işi ýok olar. Diktator o gitse gidýär. Ýöne şu diktatura hükmän suratda galmaly. şu sistemany taklajak bolýarlar. O näme üçin saklajak bolýarlar? Birinciden hakykatdan şoňa değişli, özleri şoňa değişli, şu sistema değişli. İkinciden hem şu sistemadan gaty pul gazanýarlar. Ýyllyk 80.000, 200.000 dollar içilli pul gazanýarlar ýyldaşlar. Şu jurnalist diýip gören adamlar gazanýar bunu. Kıyın däl 80.000 dollar verseler ekrana çıkıp o diktaturany goramak dil bilen manipulasiýa etmek kıyın däl de bu zat. Edýärler hem ona. O soň ýanky neme dün Nurişkanyň bir videosunu goýduk. O men ölsem meniň arkamdan çapak çaljaklar hem gatykän diýip. No, hakykatdan şeýle. Şo ýagdaýda, ýene şola çapak çalýaňyz, ýani siz öz ölümüňize, ýani diktaturanyň barlygy diýmek, o Türkmenistanyň o halkynyň, milletiniň ölümü diýmek. Şoňa çapak çalmak diýmek ýa bu. Bunu haýsy millet özüne eder ýa bu zady? Näme barda men şol zady ine bir zady öğrenen wagt men şoňa haýran galdym da. Ine jenayat var. Jenayatda prokuror vardır. Ya da kim bizde sülçü mü? Şo nämeni öğrenen ve günahkar tapýan adam var. Sülçü. Şol adamlara indi şol işlere diýdi olar. Olar gysgabatlayan bir iştir. Şu günlük nämede iş ol, gysgabatly iş. Ýöne ýörüýte ýanky bir araşdyrma merkezinden nämeler çykýar. Bu ilmiň adamlary olar diýe ine bir adam ine jenayat var, ogluk edilipdir da. Şoň psihologiýasyny öwrenýär. Ine şoň ýaşlygyna gidýär, ýaşlygyna we şoň sebäbini çykarýar da orta. 25 ýyllyk isledowaniýadan näme etgende. Men şonu okan wagtym bir hili haýran galdym. Ine bu özem Amerikada edilen zat, o nämesem şu ogurluğu azaltmagyň programmasynyň içinde, ýani ogurluk we jenayaty azaltmagyň programmasynyň içinde şolar şol çağalygyndan şol adam näme üçin ogurlady diýen soraga jogap berjek bolýarlar. Ine muň ýaly işler düýüpli işdir. Onu edip biljek, başarjak adam ol barmak basyp sanaýmaly adamlar var. Şoň üçin bular aňsadyna gaçýardy. Ay ine molim günäkar, ay doktor günäkar diýe ýapýarlar. Sen şonu gördüňmi? Sebäp näme? Näme üçin edilen neçelini şonu? Günäkara men aýtjagam bäl. Şol adam näme üçin şu zat eden bolsa şu taýdaky şerti öğrendiňmi? Şu taýdaky ýanky töwerekdäki şertleri näme üçin şu güne geldik diýip edilýän iş ýok, nol şu gün. Analiz etmek de bulan bir dürle. Şoň üçin günäkar hem işe tapylýar, oň ýaly günäkar. Şu o aňsady işe, kyn zat däl. Her kim onu tapylýar. Ine günäkar diýip basyrsyň, goýberersiň boldy. Yine neme vardı? O Süleymanyň ölümüne günahkar zat, o diktatorun Samsyk oğlunun, o aýalynyň bilmem bir zat garyndaşy. O şonu ýykanlygy üçin boldy. Ol neme däl o
balnisa varan wagtda alınmadı. O soňky meseleler olar. Yani başlan yeri var da bunun. Yeneden bir zat var. O nämemiş? O könürgençli bolan üçin. Şonu ýaly edipdirler diye. Yok, o mardak 28 çağa könürgençli mi? O mardak 28 çağa könürgençli däl. Özü o der. Özü ögem däl. No. Yani şu bolup barýan, bolup duran bir ýaňyşy görüp bilmek gerek. Süleyman yeke del. Bizim önü dile düşeni yeke. Şoň üçin şoňa üns berildi. Bawo. Yüzlerce Süleyman. Belki de bunu ölýändir. Bawo. Ýa Aşgabatda şonda şu Süleymanly wakadan soň bir daýza jaň etdi. Hatda goşgusyna goýduk biz onuň. Goşgusyny nemetdi. Öz ýegen üçin ýazypdyr ona. Adyny ötketdi, Süleyman etdi ona. Ýa o daýzamyz hem Aşgabatly. Ýöne ýegenleriň o yük näme o guruluşdaky maşinalaryň aşağında galyp ölüpdir. No. Onda şoför günäkär diýerler häzir. Ya ona da şoför günäkär diýer. Ýöne şoför o güýjüni ýerden alýar. Ýegenleriň maşinini sürýär guruluşda. Näme üçin şo şoför olup bildi eger şu zatlary edip bilmeýän bolsa. Ine sistemada berdi. Näme üçin şoför boldy şonu? Şoňa kim berdi şu zady ruhsaty şu maşyny sürmek? Eýem o sen berdi isledýän diýilýän zat oň ýaly o gözüň gören zatyny aýdyp goýmak bol isledýän däl. Yani şu edil aýdyşyň da yani o şoför şol nämäni kim berýär şu güýjü şol adam basyp öldürmäne arkaýynçylygy kim berýär? Olar hemme ýykyp ýumrup ýörler ha. Olar hatta nämäni hem dinlemeýän ekenler. O gaýyny, polisi, ya şu ýegenleriň guruluşyk maşynyny menen ýagdaýynda sen hem güýç bolýan yani. Hiç kim dinlemeýän. Kanun hiç zatdan ok. Adam öldürseň jogapkärçiligi ýok. Basyp geçsen şu maşyny bilen. Ýa. Olanam könürgençli däl, özbek däl. Aşgabatyň edil gögünde ýaşaýan olan eken maşynyň aşağında galyp ölen olan. Ol ýörüýtediler. O barada mandan 1 ýyl 2 ýyl ozal geldi ol maglumat. Şo ýegerleriň ýük maşynlary bar, şolaryň ýörüýte nomery bar da. Şo nomerler hemme maşyna dakyl. Şonu göreme gaýylar özleri gidip bu kunyalar diýdi geçikdi bolýar. Saklamaga aňyrda dursun. Indi şol ýük maşyny sürüp barýan şoförlerim döwletiň egni pagorly işgäriniň güýçli bolup çykýar. Näme üçin? Ýegerlere hyzmat edýär. Ene bular döwletiň içinde döwlet kurdular da paraga. Indi şu taýda näme üçin şu Süleyman Neresen emmesi kahramançylygy ene bütün dünýä ýaýradan düşmäher. Onuň iň esasy sebäbiniň biri enesi atasy özüne gujur gaýrat tapdy bolan tragediýany ene wideoya düşürüp aýan etmäk. Şondan soň bütün dünýä ýaýrady. Oň ýanyna biz aýtdyk ol aýdylan zat bir zat. Emma en atasy ene çykyş edip şonu subut etdiler. Video roliklaryny goýberdiler bize ýa-ni şol keselhanada. Şondan soň onuň dünýä ýaýrap gitdi bu zatlar. Eger mardaky şol ýok bolan 26-28 çağan en atasy şo neden bolsa. Ya ene bir geçen yıl aprel ayında şol ýa-ni tupaniyelerini Lewapdaky ýitirim bolan çağalan en atalar şeýdip çykyş eden bolsa, hökümetten talap eden bolsa, ya jaýy şollar. Ya da ene bir Çarjowda diýri ýanyň 4 çağan en atat şol döwür çykyp aýdan bolsa. Ya garatkan günne bolup duran zatlar. Şol edilen bolsa belki de halkymyzyň günü şu durmuşy düşmese de düşmezdi. Ýöne şunu halk etmedi. Elbette inni Süleyman Neresen ady ýerde galmak, ol hakykatdan gahrman, ol hakykatdan şehit bol ýoguldy. O Altımurat o neresi orazurdu pelwanmy diýär. Bilim pelwan, bilim gahrman, olam gahrman. Ol gahrmana niyaz çüýretdi. Bu gahrmany mene Gurban uluny urup öldürdiler. Esasy günäkär şol men düňkü çykysynda aýtdym. Gurban uluny aşakda aktar gözläp oturmalar, aşakda ýokardaksyny, ol ýokardaksyny ol beýlekiň agzyna seredi. Tok keteniň ýokardy depesine de galga oturan şol ellim. Şol günäkär, sebäpkär şol. Urup öldürene ol özü eli bilir. Ýöne hemme zadyň sebäpkäri şol. Şondan başlanýar. Ähli jenayet.
Bizde vertikal ya da vlast, hakimiyetin vertikal. Şu vertikal olsa in tepesinde galap oturur. Hem zady jogap bermeli, hem konstitusiýan garanty bolmaly ne şol gurban boly. Şondan soramaly, şonu suud etmeli, şonu jenayete çekmeli. Ol dile urman oturarlary men ýene emredek ýatlady. Günäkär şol. Onda şu teorigi asaklar ol başagy. Ýöne şondan çykdy. Hem permanent ahli adam, ahli şol halky ezmeli ya urmaly, öldürmeli diýilen ene dile halka ýan edilmeýän buyruklarym şo taýdan gelýär. Deme Halmurat ol ýeke men ba şu döwletiň içinde ýeke men dip öýdi şonu yglan edip otyra. Onu jogap bermeli. Ýeke sen bolsaň sen hep jogap berersiň. Berekella tapır. Ha? O taýda näme üçin otyrsyň? O gazga turbasyny çekke Awganistanyň üstüne hytdy. Men turban men gazym diýip diýdi Awganistany. Senin adyň öz gazyňdan başga gazy ýokdur, özünden çykan gazyňdan başga. Onu bilir o. Sen näme ol ataňdan miras alan toprak mı sana? Sen gazyň bolar ýa sen neftiň we asla başyna gidipdir bula. O taýda döwletiň asla sudury ýok. Eýem näçeler bäri. Halk indi şoňa gözüni açyp başlady. Häzirim düşünen. Deme ben bir halkdan haýyş etjek. Ne bunu başka yerlerde bolsa bir maşine minör kamerasyny açardanın şu Türkmenistanyň alt ýapysyny şu Könürgünçden ya Oktyabrsky raýonynyň başlardan tänime çenli Guşga Mara çenli aýlanyp bir suratyny alyp görkezler şu alt ýapyny. Bir Türkmenistanyň ýagdaýyny bir görkezim. Ýani medalyň arka ýüzüni. O hakiki o deme yerlerini. Bu yurdun 80% gaty erbet ýagdaýda. 60-70% halkyň owy ýerde. Şolun ýagdaýy düzelmän sen respublikan döwletiň içi düzelme mümkinçiligi ýok. Ne şu Ýewropada bolsa, Latviýada, Litvada bolan bolsa 20 ýyl mundan bir aýlan prosuratlar çeker ýörer şeydip demedi. Bunu bizim Türkmenimiz şoňa da akylyeten okda. O medalyň arka ýüzünden görkezmeler, owdan jaýlan görkezip bermeliler. O da problemi halk ýaşar o ta. O maňa tag demesini gurrun berdiler de. Yani tağtan ýagdaý, tağtan merkezi, iň demesi tağtan bazary bardyr. Şu tağtallardan haýyş edýän şu taýyň tuğrotunu alyp ýeberin. Bazaryň töwereginde jaýlar bardyr, ýaşaş jaýlar. Şu taýda tualet bar. Müň adam absurd diýär şu kustana tualet. Goloyna bir kwartyr goloyny barar ýalaklar. Adam bir giýje uny şu taýda işini görýär de. Ödüm tağta raýonynyň merkezi etrafını. Beyleke etraflarım şunlarlık, ondan o değil. Bunu utanman, bunu ýagdaýyny görkezim. Çözülmeli zatlar. Bunu siz dilinde Alman, demet ben bunu bokup üýetjek managy ýok. Bu nirden çykanyňyzy, nädip ýaşaýanyňyzy bir görkezim. Şu harabalykdan normal, aňly, düşünjeli adam çykma mümkinçiligi nolu ýakyndyr. Biri arın çykar bolun. Hudaý haklatna boldy. Ödüm 21-nji asyr. Haýyş bu goşul şu teredin siziň nemäňiz üçin gerek şol. Ýaşaýyş şertleriniz üçin, rahatyňyz üçin, gigiyenaňyz üçin, saglygyňyz üçin. Ol keset açyp duran da otay. On hemme jet döwlet etmeli. Etmeli de atlan bir nemetini bir görkezin äwedi. Döwletiň eýesdäligini görkezýäňiz gaýtam. Ha? O halk döwletiň eýesdäligini görkezýär. Şu zatlar talap etmän, görkezmän, aýtman, diýmän. Şonuň ýalan bir tualet bolar, ne bu kapysy bar, ne
O üçeği var bunun. Şehrin Kapıda orta arası. bolonuna da o yağdayı görünüp dura ol. O Yani dünyada ne iyilik demeler var. Bu çözüm bir kıyın zat değil o zatlan demesi. Yol verse bir topur adam şol realak demeyen sistemaları öndürecek. Sapara benim sonra açacağız. Beni şu nemede bize teze Türkmenistan'da göz önünde tutkan yankı altyapımız şu zatları düzelmeyeni hükmedin havaran olmaz. Sebebi şu altyapını şuna göre nemet deste adamın özleri eder. Özleri çıkarır. Ödünün finansir der. Ama öznem işleder ya. Hatta ödüm kazanç var. hıvet edip eder. O şurada dururlar yani hapa demeni temirlemek demesi en ulu biznestir. Altındır. Lan Şveç'te 100 milyonun eurodan kan girdical oturuyor. Diye nemeden, muturdan. Onu yağın nemelerini hata vermeden bu. Şveç'ten hem karol edip veren deldir şu zatları. Halk edilendir. O görülü menin hiç zattan havarı yok. Yeme ortaňa mara ýigitler şol musury diňe öz Şweçýanyň özüniň kidär. Britaniýanyň kinemalya. Hawa şo barja bilen getirip Şweçýada ýatyp hem gyzgyn merýärler hem pul gazanýarlar. Ay tuweleme tehnologiýa bar. Bizde de hana Sovet zamanından beri dağlara, derelere döküldü. Aklı şol zibille. Yatyra yerde. Demirlerim çüýräp ýaty. Aýna döwüklerim. Ýene biz gelecek nesillere nähil tebigat goýup gidýär. Onu soňam ol Sovet Galan ýerim şoňar watan. Şol harburlan gömen yemeler var. Zahirli kimikatlary, çelekli zatly. Karagumda da var, dağlan içinde de var. Ben Sapara 90-91 ýyllarda biz emede parlamento zatlar iýerleme başladyk. Ýöne soňu bolmady, niýaf ýaptyrdy. Ýöne ol zahirler zahirlap ýatyr. Häzir bu näçe çykyranat bilen. Radyoaktiv atxotlar. Ava radyoaktiv kimik atxotlar var Türkmenistan'ın territoriýasynda. Dağlarda, derelerde hem Karagumyň içinde jümmüşinde gömülen. SSR'den getirilip gömülen zatlarama wagollar. Jogap bersin onu Russiýa Federasiýasy. Eger SSR hem bergisini, borjunu, algysyny öz boýnuna alan bolsa, diýmek ekologiýasyna da ol seretmeli. Goşullarym şoňa degişlidir. Aksiller emmeden gasyny çykarsınlar. Ýöne şo zatlar eden haklarda, edetlerim gelene. Emma bizim nesillerimiz şo zatları iýmeli, içmeli suwundan, howasyndan zäherlen, ene şoň üçin adamlaryň wagtyndan ýeri ýok bolýanyň sebäpleriniň biri şo. Onu aýdylanar halka. Türkmenistan ýaşar ýalag etmendirler, Almurat. Ýok, hakykatdan şeýle Sapara. Mene gidip ýaşap biljekkel, mene aýdaýyn, Almurat. Gatwar soňam käýeseň. Yok, Sapara. Men näme diýen, menden ulakan adam, onu her kişi özü personalna çözýär. Daşyň oturup kömek edip bolýar halkyna, watanyna. Bizim şu taýda hordurmuşdan şu işleri edip oturumda. Hudaýa şükür, dokuzumuz durmuşumuz bar, elimiz bilen etdik şu işleri, şu durmuş gurduk. Ýöne ýygyňda galan halkyň bar, dogan garnaşyň bar, watanyň bar. Bu bolup duranlar 20-nji asyrda o kelle asyrlar zat da Sapara. Sen özüň aýdyp otdyň. Pekiniň bir köçesi ýok, onuň üçin. Fiziki etmek hiç zat, Almurat. Diňe şu cehalet, bizim öňümizde böwet cehalet. Ya şunu tüýjürip bilsek, otan bir kille tanama diýala edip bolýardy. Aşonetçe kana ýigitler, gyýlar, gelirler, ýaşlar, ulluqarlar bara çykyp dur. Ýöne şularyň aklysyny bir ýere bir maksada urup durmak bizim maksadymyz. Şonuň ara çöp atyp hersin bir ýana soýýarlar. Düşünmeýän. Ýöne men ýa aýtdym, ýana bir gezek gaýtyrýan, gaýrat edin, opponentler, biriniň çykaran ideýasyny öz adyňda ýazmaň, ogurlamaň, oň suwuny çykarmaň. Biz seninkin hiç tadı elirim zat, barım dağım, görüm dağım, işimizden mi yok? Näme diýen bolsaň hana halk edin şo halkyň öňünde. Özüňizi görkezin, baranyzda ene ýurtda hökümetde işlejekmi ýa ýene bir ýerden deputat saýlanjakmy? Öňünden düzün halky etjek işini. Gapaçyk ýöne bu taýda bir-biriň üstüne pitçiň atyp, onu edip, men edip ölmedi gaýyn hamyny paýlaşmak gerekken. Ol aýy şonu aýdar, ol
sırtlarını gör aňyr şagalmy. Atlarını tutturacak oluyor diye köp demelerine ona Eger yok para. Barada yine yurtta ana aydınlar 3 aylap televizyonya elinizde. Gerekli gedegine bellenen wagtda çykşy. her birinden prezident bolma hukukumuz var. Şoňa da neme bir halmuratçılar şu eskoruna çelini prezident bolma hakları vardır. Yok, şol davalı kürsüni ortadan ayırmak için oturup dağınık gezdim. Yoksa para. Gerekler şol. İkinciliğin gelýän bolsa devlete şo kürsü yok. Bol ya. Ayrıyat ortada. Şo hukuklarım ayrıyat. Nesip edilme. Yaşlılar onda şu tayda boldy da ýa. Buluksan portopor wagtam boldy ýa ýaşly bir zat alçakmy kemin? Yok şu tayda boldy edeli känzada aýdyp bilemjek ogurlaýarlar. Ýoş. Ýa, şu watandaşlar men oňa aýdypdym özüňizi geliştirmek barada. Kitap okumak, soňra şu özüň geliştirmek üçin her gün ýa-da etmeli işler bar, onu etýäňizmi bilemek ýöne. Öňümüzdäki ýa-da gepleşiklerde käbir zady käbir adamlar ýa-da düşünemizok, näme diýäňiz diýenler bar da. Indi şonu näme etmek üçin hem ýa-da bir käbir zatlar bilmek gerek. Öňümüzde siziň üçin bir-iki sany zat bardyr. Döwlet diýen zat näme? Şonu elbetde hemme adam döwleti bilýän diýär da, ýöne ýok, oňal däl. Döwletiň hakykatda näme diýeni we bir-iki sany döwlet garşylaşdyryp görüň. Diňe bir-iki döwleti garşylaşdyrmak bilen galmaň. Geçmişten başlap döwlet haçan gurulyp başlady, haçan şu döwlet diýilip başlady, şu zatlara çeser etseňiz has gowy bolar. Şoň sistemalar bardyr, döwletiň sistemalary, ýa-ni näme sistemasy diýemek, hökümet sistemasy diýemek. Hökümet sistemasy elbetde näme hökman zat däl, öwrenmek, ýöne döwlet sistemalary bardyr. Bir topar, dürlü. Ne şu zatlary öwrenjek bolun. Öňüňizde ýa-ni şu çykyşlara has näme bolar siziň üçin? Aýdylýan zatlara düşünmäňizde de beýleksinde de näme öwrenjek bolun. Reforma diýen zadyň näme diýeni öwrenjek bolun. Sebäbi men görýän şu söz bilen aldaýan adamlar barda. Reforma sözüni öwrenjek bolun. Ne düýpli reforma diýilen zat bar. Ve oňaly näme zat däldir. Hatta men şu günkü Singapurda da görýän käbir reformalar etjek bolýarlar we şu ören kyn zatda ýene 10 ýyl 15 ýyl wagt berýärler özlerine şu reformany geçirmek üçin. O reforma diýen zat 2 ýylda Ýewropa bolýas, 3 ýylda näme bolýas diýen zat däl o reforma. Şu zatlary öwreniň. Öwrenseňiz sizi hiç kim aldap bilmez da. Ýene özüňize ýa-ni bir näme gazanýaňyz şu zatlary bilseňiz. Seljermäle mümkinçilik bolýar. Ýa-ni bolmasa her bir sözden näme çykaryp, many çykaryp aýryp näme dip ýörenler bar da. Onu özüňiz bilseňiz siziň şu goraňyz bolýar. Sizi hiç kim manipulirat edip bilmeýär. Ya da ýalňyş ýola sokup bilmeýär hiç kim. Bolmasa habaram tapmaýan da etýän nämeňi. Awa men sağ olasjak, sağ olun ýaşullar kemine vatandaşlar. Sağ olun, sağlykda görüşelim. Ýaşlar sizem sağ olun, vatandaşlar sağlykda görüşelim tapara. Sağ olun, ýaşlar size sağ olun. Sağ olun. Giyeceğiniz rahat olsun.